Bu gün Nohurda täze aýdymyň sýomkasy boldy we şol günden size görkezmek isledim. Irden sagat sekizde biz ýola tarap ugradyk we şular ýaly Nohura geldik. Gör nähili tebigatyň owadanlygyny we Söýgi dagyna geldik, soňra bolsa sýomka düşmeli ýerimize geldik we men geýindim. Başda gün çykanok diýip gynandym ýöne soňra gün çykdy welin howa yssy bolup başlady onda-da şular ýaly işledik. Men bu işimde milliligimizi öňe çykarjak täzelik etmek isledim. Sebäbi biziň milliligimiz biziň baýlygymyz. Bu täzeligim siziň üçin gyzykly klipleriň biri bolar diýip umyt etýän we iň soňunda üýşüp şular ýaly iýip içdik. Soňra bolsa yzymyza gaýtdyk sebäbi bu gün meň toýum bar we ýetişmeli. Sag-aman toýumyza-da ýetişdik sag-aman sowduk. Günümizem şeýle geçdi. Halan bolsaňyz laýk basmagy unutmaň. Her bir işimiz siziň üçin.